Bismillahirrahmanirrahim. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان امتي يدعون يوم القيامه غرا محجلين من اثار الوضوء فمن استطاع منكم ان يطيل غرته فليفعل او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Bahsimiz taharatyň fazileti we onuň muhimlik barasynda. Abu Hureýre razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Jenaby Resulullah aleýhissalatu wessalamdan eşitdim aýtýardylar, Kyýamat gün bolan pellär meniň ummatlarym Allah subhanahu we taalanyň ýanyna çagyrylýar. Meniň ummatlarymy Allah taala çagyrýar öz ýanyna. Derhal ki meniň ummatlarymyň maňlaýlarynda, aýaklarynda we ellerinde ak bolýar, bir kysym nuraniýet bolýar. Bul aklyk we bul nuraniýetlik bolsa meniň ummatyma taharat edenligi üçin gelýär diýdi. Taharat etýän bendeleriň ýaňky maňlaýy ki seždä goýulýar, elleri ki seždä barýar, aýaklary ki seždä barýar, ana şu ýerlere täret etmekligiň berekedi bilen ak bolýar, nurany bolýar. Ana şu rakam halatda Allah tebarek we tealaň ýanyna meniň ummatlarym çagyrylýar diýýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam yzyndan aýtýar, Her kimi ki hallasa, kyýamat gününde şu aklygy, nuraniýeti köp bolsun diýip, onda täret etsin diýýär. Onda täret etsin, täret bile ynsana nuraniýet we bu kysym aklyk Allah tebarek we tealaň ýanyna çagyrylan pille geljek eken, hasyl boljak ekeni. Bul bir fazileti. Ikilenji fazileti, Hezreti Osman ibn Affan razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Jenaby Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Men tawazza'a fe ahsanal wuzu'a harajat hataýahu min jesedihi. Hezreti Osman aýtýarlar, Jenaby Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdy diýýär, Bir adam taharet etse, taharedyny aýynjalap etdi, ýagşylap etdi. Taharet eden pille ýuwulýan jaýlaryny aýynjalap ýuwdy. Taharedyň sünnetu, mustahabbatu, faraizlerini aýynjalap etdimi, onda munuň bedeninden günalar çykýar diýýär. Hezret Osman aýtýar, Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy diýýär, bu insan ki taharedi aýynjalap etdi, bedeninden günalar çykýar, hatdaýynki dyrnaklarynyň aşaklaryndan eden günalary çykýar, haryj bolýar diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy diýip şö diýýärler. Ana indi bir ynsan ki taharet etse, indi bu taharet etmekligiň berekedi bilen, ynsan ýüzi bile günä edipdir, ýüzüni ýuwan pillän suwuň katralary bilen ýüz bile bolan günalar birden çykyp gitýär. Ynsan gözi bile günä eden, ýaňky gözüniň bolan günasy katra ki damýar taharet bilen, onuň bile bir ýerden çykyp gitýär. Ynsan ki eli bile günä edipdir, aýak bile günä edipdir, Ana indi elini ýuwan pillän eliniň günalary haryç bolýar. Aýagyny ýuwan pillän aýak bile eden günalary çykyp gitýär. Ana hulasa dyrnaklarynyň hatda aşagyndan bu ynsanyň eden günalary çykýar, haryç bolýar, bul tährediň takryban ikilenji fazileti. Hazreti Osman razyýallahu teala anhu Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan muny nakyl etdiler. Lekin murad az güna çykmaklyk maýda günalar. Sagyra günalar, ketde günalar toba zaruraty bar, peşaýmanlyga zaruraty bar, ketde günalaryň ynsanyň gözýaş dökmekligine zaruraty bar. Amma maýda günalar täret bile haryj boljak ekeni. Bul iki fazylat. Üçlenji fazylat, ýenedem Hazreti Osman ibni Affan razyýallahu teala anhu aýtýarlar, Men diýýär Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan eşitdim aýtýardylar diýýär, La ýusbigu abdun al-wuzu'a illa gafarallahu lehu ma taqaddama min zenbihi we ma ta'akhkhara. Hazret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy diýýär, Bir Allahnyň bendesi täredi aýynjalap etse, täredi mükemmel etse, Täredi bilkul duruslap etdimi, indi diýer şol bendäniň öňde eden günalary we yzda geljek günalary hemmejiklerini Allah tebarek we teala geçirýär, maaf etýär, magfyret etýär diýip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdylar. Hulasa hadys näme? Bir insan günä etse sagyra günalary, taharet etmeklik bile bul çykýar eken, haryj bolýar ekeni. Ynsanyň hiç bir bedende günä baky galjak däl eken tärediň berekedi bilen. Bul üç fazylat. Törtlenjisi, Hezreti Omar ibn al-Hattab razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy diýýär, Bir adam täheredini aýynjalap etse diýdi, täheredini aýynjalap etse, täheredini jaýyna ýetirip etse, täheret edip bolandan soň mana şul kelimäni okysa, mana şul duany okysa, Eşhedü en la ilahe illallah we enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Täret edip bolandan soň mana şul duany okysa, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluhu diýse, Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Jennetiň sekiz derwezesi şul bende üçin açyldy, kaýsy derwezeden hallasa giribilýär indi. Garaň, bu andaza täretde fazylet bar. Täret edip bolandan soň, Eşhedü en la ilahe illallah we enne Muhammeden abduhu we rasulunam aýtsa bir bende, onda jennetiň sekiz derwezesi munuň üçin açylýar. Kaýsy derwezeden gireýin diýse, Allah tebarek we teala muňa fursat berýär, muňa wagt berýär ekeni. Muny Hazreti Omar razyýallahu teala anhu riwaýat etdi. Ýene başga bir riwaýatlarda, onam Hazret Omar riwaýat eden, bir kança kelime, kança dua munuň yzyndan izafa bolupdyr. Ol näme? Hazret Omar razyýallahu teala anhu aýtýarlar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy diýýär, Bir adam täredini aýynjalap etse, täretden soň, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh, Allahümme jealni minet-tewwabin we jealni minel-mutatahhirin. Ana şuny izafa etse diýer, Allahümme jealni minet-tewwabin we jealni minel-mutatahhirin. Bir adam ana şul duany izafa etse diýer, bu ynsan üçin Allah tebarek we teala sekiz jennetiň derwezesini açýar. Kaýsy derwezeden eger hallasa girmekligini, onda jennete giribilýär, barybilýär diýip, Hezret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdan. Ana indi hulasa netije näme? Taharet etmeklikde şunça faýda bar, şunça taharet etmeklik zarury ekeni. Ynsanyň günalary dökülýär, ynsanyň günalary maaf bolýar, hatda jennetiň derwezesi munuň üçin istikbal bolýar. Ondan soň tahareti aýynjalap etmek bilen ynsanyň bedeninde günä galmaz. Ana munça sowaby aldy, namaza gaýtmaklyk bir izafa sowap. Namaza gaýtmaklyk, jemaat bilen namaz okymak, bu ynsana izafa sogap, izafa faýda. Allah tebarek we teala bendeler üçin muny şu rakam fazileti goýan. Ana indi her kimiki, walaw ki namaz okysyn, ýa namaz okymasyn taret edip ýörse, munça faýdasy bar, fazileti bar. Ynsan üçin jennetiň darwazalar açyljak ekeni. Bir gün diýip, Pygamberimiz aleýhissalam Hazreti Bilaldan soradylar. Aýtdy, Eý, Bilal diýdi. Eý, Bilal! Sen näme wezipe etýärsiň dünýäde diýdi, näme iş enjam berýärsiň diýdiler. Seniň aýagyň sesini men jennetde eşitýän diýip, Hezret Pygamberimiz Bilaldan soradylar. Hezreti Bilal hanuz zinde, hanuz ölen ýok, wafat eden ýok, aýagynyň sesleri jennetde eşidilýär. Hezreti Bilal aýtdylar, Ýa Resulallah, sallallahu aleýhi we sellem! Mende izafa amel ýok, izafa sowaby ýok diýdiler. Meger şul merdimiň etýän sowaplaryny ýa merdim etýän wezipelerini anjam berýän diýdiler-de. Resulullah aleýhissalam aýtdy Bilala ki, Ýo, hatmen sende bir izafa amel bar diýdi. Aýt hany diýip şo diýdiler. Hezreti Bilal aýtdy, Ýa Resulallah, men hemişe täretli gezýän diýdi. Bitäret bolam ýok diýdi. Bitäret bolsam fawran täret edip alýan, hemişe bataharet gezýän diýip, Hazret Bilal şo diýdiler. Resulullah aleýhissalam aýtdy, Ana şul sawap diýdi. Seniň şul hemişe täretli gezişiň, seniň aýagyň sesleri jennetde eşidilýär diýip, Pygamberimiz aleýhissalam Hazret Bilala şo diýdiler. Ana indi bir ynsan namaz okyjak bolsun, ýa namaz okymasa gurak gezip ýörsem, bataret gezip ýörse bul fazyletli we bu ynsana bereket getirýär ekeni. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.